Är-heleýiň arasynda gürrüň-de bolaýýar. Kep gürrüň bolýar, urşulýar, o-da aýtýar, sen-de aýtýaň. Ýöne şu bir kep gürrüň bolýar-da, şony yz ýandan ýatdan çykarmaly, ýöne öňkiň bolmaly. Kine alyp, ökeläp, gyşyň güni ýalak bolup, açylman ýörmeli-dä. Är-heleýiň arasynda o ýan-bu ýan gürrüň-de bolýar. Heleý bolup sen maňa jogap berýäňmi diýipdir, ýüregiňi alyp barmasyn. Heleý-de jogap berýär-de näme. O-da öz hakyndan defa etýär. Bir gürrüň bolýar, hop ahyrda haka kaýyl gelmeli, haka kaýyl geleniňe boldy-da, ýöne öňkiň bolmaly. Ine rowaýatda gelýär. Istäzene Ebu Bekrin alen Nebi sallallahu aleýhi we sellem. Sydyk radiyallahu anhu Pygamber sallallahu öýüne barypdyr. Fesemi'a sawta Aişete aliyen. Hazreti Aişäniň sesi gatydan gelýän ha. Hazreti Aişäniň sesi Gatydan öýüň içinden gelýär diýýär. Näme diýýär? Wallahi laqad alimtu. Hazreti Aişe näme diýýär? Allah bilen kasam ýa Resulallah men bilýän sen Älini men gädemden kädek gowy görýän diýipdir. Aralarynda gürrüň çykypdyr. Hazreti Aişe radiyallahu anha pygamberden sesini galdyryp otyr. Otam şondan Hazreti Siddik radiyallahu anhu aňyrdan şu gelşine urjak bolupdyr. Sen pygamber sesini galdyrýaňmy? Ýebneti falana, falanyň gyzy. Sen indi pygamber sesini galdyrýaň, falan falan. Pygamber falan diýer, Siddik haý haý beýle-de, beýle-de. Zat diýme, zat diýme, zat diýme diýip öňüne geçip durdy. Onuň Hazreti Siddik radiyallahu anhu narap bolup çykyp gaýtýar. Pygamberimiz oňa diýdi, ýa Aýşetu, keýfe raýteni diýdi. Näce sen nejat beraryn diýdi, görýäň, öňüňe geçmesem, lap urup berdi hadi äden diýipdir. Ondan soňra muhakkak istelaha Resulullah. Soňra diýär, Soý etile diýýär-de, ýene öňküňkili bolupdyr. Kepgüň aryna ýatypdyr. Onsoň soran Hezreti bu gürrüň tawladan soňra aňyrdan Hezreti Siddik radyýallahu anhu şeýle-şeýle dawaňyza içerik saldyňyz meni. Indiki hoşluga geldiňiz, ýaraşdyňyz. Indi içerik salýaňyza ejaza barmy? Ejaza diýdi, gel-a diýdi diýýär. Ýöne weli pygamber pygamber bolup heleý bilen o ýan-bu ýan gürrüň bolupdyr. Arada bir o ýan-bu ýan gürrüňleri bolýar, haka kaýyl gelip-de, Yzyna gürrüňi töketmeli ýäni är-heleýiň urşy ýazyň günüň ýagyşy bolmaly lazym bilýäňmi? Gyşyň günüň buzy bolmaly däl. Ol öýkeläp, ol aňyrsyn bakyp, näçe gün bärsin gözlemäni, gahar bolup, bir zat edip, başa aýlap bermeli däl. Sen bir zat diýýäň, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär, sen bir zat diýýäň, ara gürrüň düşdümi, we şerigat näme diýýär, din näme diýýär? Her kim öz haky-hukugyna kaýyl, hä şeýlemi diýýär, bolýar onda, ýöne öňkiň bolmaly ýäni. Onam ýene bir tapşyjy bolupdyr. Ista'zara Aba Bekrin an Aişete. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Siddik radıyallahu anh ýanyna şikaýat etipdir. Şu Aişaň şu o maňa beý diýä, maňa şeý diýä, maňa falan diýä diýip Hazreti Siddik radıyallahu anh ýanyna Pygamber Hudaýsamdan soň gaýynatasy bolýar ýaňky. Şondan diýä Hazreti Siddik radıyallahu anh gaýynatasy bolýar, şikaýat etdi diýä. Sen şu Aişa bir zat diýen diýen gürrüň aýdypdyr. Onam şonda Pygamber Hudaýsamda da ýöne gelip bir aýdarmyka diýipdir-de. Siddik radyýallahu anh jydan akdany pygambere gelip bir bir zat diýdi, ol öz gyzy bolsun, şu aňyrdan gelse eliňi al, aňy urupdyr saň gursagyna. Sen pygamber kepleýäň sen diýip. Pygamber jogap berýäň sen diýip. Pygamber Hudaý selam şonda ýa Ebu Bekr diýipdir. Munda men, men saňa zat aýtmaýan diýipdir. Beýder diýmepdir-dä bilýäň. Ýöne galy bir bir zat diýdiljekmiş-da. Men sen beýder, beýder diýmeýärmi şu aňyrdan gelşine urupdyr saň gursagyna. Sen pygambere jogap berýäň sen diýip. Şun ýaly gürrüňde o ýan bu ýan bolýar ýani. Ýa Pygamber Hudaý diýýär, ýa Aýşe diýipdir. Men sen haçan menden razy, haçan menden nazalyň bilýän diýipdir. Pygamberimiz Hazreti Aýşe aýdypdyr da. Ýa Aýşe diýipdir, men sen haçan menden razy, haçan menden narza bolýaň? Haçan men men aman bir göwnüň ynjyýan ýeri bar. Men şony aňlaýan diýipdir. Onda Hazreti Aýşe radiyallahu anha näpar bilýän diýipdir. Bime ta'lamu ýa Resulallah. Onda her wagt ki menden gaharyň bolsa, Narahat ýeriň bolsa, Kellä we Rabbi Ibrahim. Hergiz bolmaz, Ybraýymyň Rabbine kasam diýip aýtýan diýipdir. Emma menden razy bolsaň, hergiz bolmaz, Muhammediň Rabbine kasam diýip aýtýan diýipdir diýýär. Düşündirip bilýärmi? Ýagny arada ýa men gürrüňi bolýar zendegi diýip. Häzir Aýşa näme diýipdir? Ýa Resulallah diýipdir, dogry aýtýan diýipdir. Ýöne men fakat seň adyňdan göwräm çekýän diýipdir-de, kebimde. Ýürekden sen çykaňak, ýöne muhabbet jaýynda. Ýöne şol ýaly aýtjak bolýan bir gürrüňde öýde bolýar. Är-heleň hemsi gürrüňde bolýar. O ýan bu ýan bir oňuşmany sene-mene edilmeklik bolýar arada. Şu sene-mene etmeklikde yz ýanyna haka kaýyl gelip-de, ýene öňküňkilik bolmaklyk gerek. Hudaý saklasyn, ýöne nagadarlary bar, açmaklyk kyn. Bir zady ökelände bir açmaklyk kyn. Şol höwre bir teleke ahlak şu. Hatda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Haýrukum haýrakum li ehlihi diýipdir. Siziň aňry başy gawyňyz şu öz hanybadasyna gawy bolmaly. Şu adam bir adam daşarda gezipýär, halkyň arasynda adaby bilen düşmejek bolup, halk bilen gawy berhurd etýär, gawy sataşýar, gawy gepleşýär. Emma siziň aňry baş gawyňyz kim diýipdir Pygamberimiz? Şu öz oglan-uşagy bilen, öz zenany oglan-uşagy bilen, içeri ýagdaýy bilen. Şo bilen ahlakly bolan diýipdir. Wa ana haýrukum li ehli, men siziň aňrybaş gawyňyz diýipdir. Soňam ýene bir nesihat beripdir, Wa iza mata sahibukum feda'uhu diýipdir. Bir adamyň ölse diýipdir, şony terk et diýipdir-de. Ýagny oň hakynda gürrüň aglama indi diýipdir. Aglasaň gawusyny aýtmaly, adam aýrylypdyr. Adamyň aýrylypdyr da indi şoň yzyndan ýamanlamaly däl. Ýaman gürrüň aýtmaly däl, bolarmy gürrüň aýtmaly däl. Näme aýtjak ol aýtma, el çek gürlen. Aýtjak-da bolsaň şoň gawusyny aýtmaklyk gerek. We ýene bir zat bar ýöne. Oňşulmany yzy talaga barýar da indi. Talaga barýar. Şu talaga-da barypdyr-da, hop sen indi indi aýryşsaň-a aýryşdyň indi. Şoň yzyndan doly ýamanlap bermeli-dä. Bar şu wagt gynansak-da. Oňuşman aýrylypdyr. O zenana näme etdi? Indi şoň gudaçylyga barjak ýerine baryp bomba ätem bolup gaýtýar şu da. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Adamdan aýryşypdyr. Tagsyr kimden nime bolan işimiz ýok indi. Pygamberyň aýdan gepi şi. Ölse diýipdir etjek diýipdir. Muny ölen zady ýok. Muny bärden öldürmäň ýerine şi. Adamdan aýryşypdyr oňuşmany. Tagsyr kim bilen bilen işimiz ýok. Indi şol adam öýlenjek bolýar-da. Şo öýlenjek ýerine habarly ha. Şu dak baryp tam bomba atyp gaýtýarlar. Palan sedäne bomba atam oklaýarlar. Şo garaz şony öýlendirjek ýerden. Gaty bir teleke zat, gaty bir gyň gyň görmeli zatlar şu zat ýaly. Olar hemme günäkärçilik. Ýa bolýa arada Muhti Merdani bir är heleýiň arasyna düşdi. Otam ahyrda hop oňuşmadylar bile. Aýryşma boldular. Muhti Merdani saat diýip men ikisinden söz aldym diýýär-de. Ne sen şuň elinden keple, ne sen muň elinden keple. Söz berdi diýýär. Bir gürrüň düşüpdir, ara tawulypdyr da şeýdämi indi? Oňuşmapdyrsyň indi. Hiç gürrüňden el çekmeli, näme bolsa bolupdyr. Öwürläp şony yzarlap bermeliler diýeni. Hadi Aişe radıyallahu anha Peygamber Hudaý sana musabaga berermişdik diýär. Ýörterlemişdik bile, oýnaşarlamışdyk bile. Rivayetde gelýär, bir diýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ýaşly diýär. Menden niýe? O men ony öweşdim diýär. Hazreti Aişe diýýär, 15, 16 ýaşyna gyz. Ol soňram diýen men ýaşym ulagçy diýýär. Öňkä görä Hazreti Aişe radiyallahu anha çünki agyrlanypdyr. Soňky gezek ýaşanda diýýär, pygamber diýen menden öwe geçdi diýýär. Ýa Aişe diýdi, oň ýerine şu diýdi diýýär. Size bir öz oglan-uşaň bilen hoş bolmaklyk. Näme? Ýani ýaşly diýemde milletiň ahyny ýaşmak däl, bir halwat ýerde, erkek adamyň ýok ýerinde, bilýäňmi? Öz-özüň ýerinde şol ýalak ýerde oglan-uşaň bilen hoşa-beş edip, hoşluk bilen, gawulyk bilen, muhabbet bilen berhurd edip-de, şu zatlary raýat etmeklik gerek inşallah taala.